Iň soňky jaň bu hiç haçan ýatdan çykmaýan bayramçylyk. Gelin şo güni ýatlalyň. Ýagny mektebimiz bilen hoşlaşan günümizi. Gelin şol döwürler bile aýdym-aýdan dostlarymyzy ýatlalyň. Yüreğimizde hemişelik galan iň ýagty günlerimizi bilelikde paylaşalyň. Tüjü mektep yılları, yattan çıkma günleri, akıl yar son kucağı, gözlerimiz yaştan dolu. Tüjü mektep yılları, yattan çıkma günleri, akıl yar son kucağı, gözlerimiz yaştan dolu. Nerede bolsam yatlarım men mektebim, sen bollun men begencimde hem geleceğim. Bir-birine berin soğutlarımız yatların, aramızda giden sübü hatların yatların. Unutmarın muğalimlerin eden kömeklerin, ellerimizden tutup bize yazıran hatların. Biz üçün yadamadı köp saatleri ürettik, en son kıycan öni aydiyan size sağ olsun. Gelin häzir şu ýylky uçurumlarymyz bilen duşup, olary bu bayramçylyklar bilen gutlalyň. Uçurumlar salam, bayramyňyz gutly bolsun. Sağ olun. Ine şu gün bizim mektebimizde Goşa toy Goşa bayramı eýlenip geçdi. Bu 25-nji may Aşgabat şäheriniň güni. Hemde soňky jaň dabarasy bilelikde bellenip geçilýär. Biz özümizden tanıştyrsak, men Aşgabat şäheriniň 76-njy ýeri töleşdiren orta mektebiniň uçurumy Aýlar Jelilowa. Ýokary okuw mektebi senen şäň boýun. Hawa. Men bu ýyl Türkmenistan Mahtumulady Naqid Universiteti finansiýan. Sen diýmek onda muallim arasyň gelýär-de şeýlem? Hawa. Onda saňa aýlar üstünlük arzu edýär. Bugunky dabaraňyz bilen ýene tüýsüregimizden gutlaýar. Sağ olun. Hormatly Türkmen portal web saýtymyzyň agzalary we mähriman tomoşaçylar, elbetde bu iň soňky jaň dabarasyna enatalarymyz hem gatnaşýar. Häzir biziň mähriman käbemizden ýanyna geleliň. Käbemiz salam. Bugün bayramçylyga gatnaşýaňyz, aktyjaňyzy üçin geldiňizmi? Onda aktyňyz bu bayramçylyk bilen gutlap beräň. Qadirli eziz mähriban mugallimler, qadirli enatalar, şuun meniň körpe oglum Ferdarjanyň Nowahar balasy Megrem mala 11-nji klasy gotarýar. Şo soňky jaň dabarasyna geldim. Yurdumuz abad bolsun. Şu gotarýan uçurum balalar tagamany öz islegleri boýunça özleriniň kärleriniň eýeti bolsun. O näme? Sağ olun, maňa da söz bereniňiz üçin. Sağ ol, ene arzulan hasyl bolsun. Size de çağalaňyzyň, aktyklaňyzyň bagty güllerine boýsanyp şaýat bolup ýaşamak nesip etsin. Sağ ol, ýaşaňyz boýun. Ene hakykatdan şuň köň biziň bütün Türkmenistanymyzda şeýle tolgunur çypyrtatlar 25-nji may biziň Türkmenistan döwletimizde iň soňky jaň dabarasy şeýle-de Akşäher Aşgabat güni bellenip geçilýär. Ine şuň köpürsatda meniň hem 11-nji baýakyn okuwçylarym uçurum bolup oturýarlar. Şu öz okuwçylaryma inniki öňlerine, durmuşlaryna diňe ak ýollarda ötýärin. Olaryň hemmeti biziň Türkmenistan watanymyzda ösürjek ýaşlar bolup ýetişmeklerini arzu etýärin. Olaryň ýüreklerine beslän arzuwlaryna ýetsinler. Ýurdumyzda, halkymyzda, hormatly prezidentimizde, arkadaşly serdarymyzda göpaly ýaşlar bolup ýetişmeklerini arzu etýärin. Fursatdan peýdalanyp şu mümkinçilikler öğretýän, ak mekteplerde bize işlemäge mümkinçilik öğretýän, şu görüp oturuşymyz ýaly enaýja çağaçyklary okumaga mümkinçilik öğretýän Türkmenistanyň prezidentine şeýle-de arkadaşly serdarymyza köp minnetdarlyk bildirýär. Köp sağ olun muallim, arzulaňyz hasyl bolsun. Gynanýaňyzmy okuwçylaryňyzyň uçurum bolýan? Elbetde tolgunur çypyrtatdy üçin. Ona muallim size de işiňizde üstünlük arzu edýär. Bolýar, sağ olun. Tüjü mektep yılları, yattan çıkma günleri, kakılyar son kucağı, gözlerimiz yaştan dolu. Tüjü mektep yılları, yattan çıkma günleri, kakılyar son kucağı, gözlerimiz yaştan dolu.